On bir tovarlay diye, o adam ölünden sonra turjağı näme? Bütün akşam yattıkta uqa gittik. Hamana akşam 12'de yatıptırsın. Erti bilen 5'te turupsun. Ey cemaat, qaw dikkat edin. Bütün akşam 12'de yatıpsın. Şundan atanne 5'te turupsun. Şu 5 saat geçirliğini bilýän mi qaw uqyň alsan? Yok. Bir kellen goýanyň bilýän, bir kellen galdyranyň bilýän. Bir saniye ýaly bolmaýa. Kabirde yatan adamda kıyamet bollu deyip turdulanna. Qalu ya weylana men ba'asana min marqadina. Tid kim bir turdu diyecek. Qalu ya weylana men ba'asana min marqadina. Hada ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun. O hem şonu kabirden turan kafir aytjak. Bir kim turdu yatiqaq diyecek. Om Hudaý tarapdan aytjak kıyamet diýerleri şi Allah'ın wa'desi geldi diyecekdi. Bir adam kıyamet yok diýen bolsa, ölüňden soňra näjir turýan diýseler şoňa aýt, akşam ýatanda erti turjagyň fikir etýänmi di? Ölü ýanyk bolup ýatdy. Ölü bilen uqyň farky ýokdur. Hemme şaý diýendir. Kafir musulman aýdy. Ölü uqy ikisi dogandyr. Ölü bilen uqy ikisi dogan. Hatta Kur'an-ı Kerim'de var. Ölen adamın ruhu çykýar dämi? Yatan adamın da ruhu çykýar da. Jany var, ruh çykýar ýatykan. Yatyn adamın ruhu çykýar da uqdyka. Ondan çürüm yatan adam aýrylan adamy diýişinde görýändir. İkisinin de ruhu daşarda bolansan. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. 24-nji paran awwelin seffesinde var. Adam yatyka ruh çykýar diýe hut Kur'an'da var. Wallati lam tamut fi manamiha. Omşala adam aýt, öten akşam yattyk 12'de, 5'te turdun da daň atanna erti adan çekilenni. Turanmoy, yaňja kelläni goýdyk, bir turduk. Kıyamet da şo jere boljakda. Şeýat adamly ölýe, gün kıyamata geçýärdi. Gün kıyamata geçýär. Asl zindigi kıyamatda. Häzir öwde zindigi kan. Häzir öwde ýaşaýyşkan. Bir muqaddama, bir ýaşaýa, bir 10 ýaşaýa, bir 50 ýaşaýa, bir 100 ýaşaýa, bir toý etip geçýär, bir ölünmän geçýär, bir pully bolup geçýär, bir pulsuz bolup geçýär, bir jany sag bolup geçýär, bir miriz bolup geçýär, bir nagys bolup geçýär, bir kamil bolup geçýär, bir pir bolup geçýär, bir sofa bolup geçýär. Her ýagdaýda we kıyamatda da sual kitap, hesap kitap. Asl zindigi o hem şotada.